Maryanyň Bayramaly şäherinde adamlar zeruri ýemi tönümlerini satyn almak üçin daň bilen döwlet dukanlarynyň öňünde nowbata dursa, polisiýa ir bilen 4 dukana baryp olary dargatmaga synanşýar. Adamlar dargamaýar. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň 8-nji ýanwarda azyk nowbatyna garaşýan adamlaryň arasyndan toplanan maglumatlary güýç edaralarynyň wekilleri bilen adat halkyň arasyndaky gatnaşyklary barada pikir döretdi. Habarçy polisiýa bilen adamlaryň arasynda bolup geçen gurrun döşlügi dinledi. Onuň maglumatlaryna görä anny güni ir bilen birnäçe polisiýa ulagy daňdan sagat 4-den başlap şäheriň döwlet dukanlarynyň öňünde azyk nowbatyna garaşýan adamlary dargatmaga synanşdy. Resmi mediadan tapawutlukda yerli ýaşaýjylar ýemi tönümleriniň üpjünçiligi bilen bagly kynçylyklaryň dowam edýändigini notaýar. Her gün bolşýaly adamlardan bilen döwlet dukanlaryna jemlenşip başlady, diýip nowbata garaşan bir adam gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu nowbat esasan çöregiň nowbaty. Polisiýa adamlara barın gidin, dukan sagat 6-da açylar, gidinle ýatyň. Daň bilen näme üçin dukana ýygnaşýarsyňyz diýip sorady. Nowbata garaşýan adamlar polisiýanyň beren bu soragyny geň aldylar. Biz her gün giýje sagat 3-de gelip azyk nowbatyna durýarys, sen bilen okmy? Ýa-da sen birinji gezek görýäňmi diýip adamlar kinaýe bilen gülüşdiler. Daň bilen sowukda çörek nowbatyna durmak gülkünç däl. Ýöne polisiýanyň halkyň näme sebäpden döwlet dukanynyň öňünde ýeri bilen nowbata garaşýanlygyny bilmeýänligi, nowbata garaşýan adamlara görä gülkünç. Sen işläp ýadan syňyp nowbata garaşýan bir adam polisiýa işgärine ýene kinaýe bilen ýüzlenýär. İn gowsy sen gitde diňjiň al. Biz bu dukany öwrenşdik, sen arkaýyn bol. Bizi alada etme diýip ol polisiýanyň ofiserine ýene kinaýalaýdy. Ýene bir ýaşaýjy özleriniň dukanyň öňüne garaşmaga döw talapdygyny tutanýörlülük bilen aýtdy. Gyş güni daň sowugyny dukanyň öňüne çöregiň nowbatyna garaşýan adamlaryň edýän gülküsi polisiýa işgärini oýlandyrdy. Bar bir çörekden başga zat berilmez o adamlar biderek dursuňyz diýip polisiýa işgäri ýygnanan ýüzlenýär. Ýöne adamlar özleriniň diňe çörek satyn almaga razydygyny aýtdylar. Biz dukana çörek üçin nowbata durýarys. Çörek berseler hem bolýar. Inni beýleki zatlardan tamany üzdük diýip nowbata garaşýan ýene bir adam azyk kynçylygyna üns çekdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä dukan sagat 6:20-de açyldy. Her adama 2 çörek 1 manat 50 teňgeden satyldy. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň döwlet dukanlarynyň öňüne ýygy-ýygydan azyk karitlaryny satyn almak üçin uly nowbatlaryň döreýänligi barada habarlar gowuşýar. Adamlaryň nowbata durmagynyň sebäbi azatlygyň habarçylaryna görä satyp çykarylýan ýemi tönümleri onuň nowbatyna garaşýan adamlaryň hemmesine hemişe ýetmeýär. Olar birde satyn alsalar, birde satyn alyp bilmeýärler. 8-nji ýanwarda Bayramalyda daň bilen nowbata durup çörek satyn alan adamlar un paýogynyň haçan beriljektigi bilen hem gyzyklanýarlar. Habarçynyň sözlerine görä olar bu soraglary dukan satyjysyna gönükdirdiler. Olaryň soraglary ýemi tüpjünçiligi bilen bagly özleriniň ýüzbeýiz galan kynçylyklaryny häkimetlerden edýän umytlarynyň azalýanlygyny görkezdi. Bize haçan uny berjek, biz häkimlige gatnap ýadadyk, inni häkime däl-de saňa haýyş edäýmesek diýip bir Bayramaly dukançy işgäri ýüzlenýär. Biz her baranymyzda ertir ýoly goýar syp başdan soýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Mundan ozal Azatlyk radiosy marada kadaly azyk upjunçylygynyň ýoly goýulmagyny talap edip häkimlige baran adamlar barada habar beripdi. Çörek nowbatyna garaşýan adamlar özleriniň iý unaýyndan bäri paýok unlaryny almanyny aýdýarlar. Olaryň bir näçesi nowbata gelmezden ozal şu güni bir çörek satylaýtdy diýip dilege edýänligini ma'lum etdi. Dukan satyjysy un üpjünçiliginiň özüne bagly däldigini, onuň diňe ýokardan çözülýändigini aýdyp ýygnananlary ynandyrdy. Senden gaty göremde okşy çörek satmagyňy bir bes etme diýip her adam 2 sany çörek alyp öýlerine gaýtdylar diýip bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda azyk üpjünçiligi bilen bagly kynçylyklar paýtagtda da dowam edýär. Aşgabatly habarçynyň maglumatlaryna görä 8-nji ýanwarda 32 belgili dukanyň öňüne towuk ýumurtgasyny satyn almak üçin garaşýan adamlaryň nowbaty emele geldi. Ol dukan satyjysynyň nowbatlary dargatmaga synanşýanlygyny, ýöne adamlaryň erjerlik bilen nowbata garaşýanlygyny aýtdy. Şeýle-de habarçy dukanyna her adama 2den towuk buğdunyň satyp çykarylanyny aýtdy. we alıcılardan tovuğun kaptalından tüvü satın almağın talap edilýänligini sözüne goşdy. Bir alıcı dukanın satın alan towuk buğdunun 200 gramının buğ çykanlygyny aýdyp şikayet bildirdi. Türkmenistanyň döwlet mediýasy ýurtda dowam edýän azyk kynçylyklaryny agdamaýar. Tersine içerki bazarlarda azyk bolçulugynyň döredilenligini gaýtalaýar.